Sonra da vara gatnaşçylara galkynyş milli atütündäki oýunlar toporunyň görkezme çykyşlary ýaýbanlanyrly. Onu toporyň eçen agzalary bolan diňe gyýdaryň çykyş etmeklerine çuňur many bar. Munyň özi awada milli syýahatçylyk dolugyna geçirilýän häzirki zaman jemgyýetine denandyryň orny, durnukly ösüş maksatlaryna ýetmek orny, halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmek atly halkara maksadynyň esasy ugry bilen raýdaşlygy alamatlanyrýan çödgüt hökmüne kabul edildi. Şeýlekem de wara gatnaşçylar vilayatyň durmuşynyň möhüm ähmiýeti bolan şan we kanun hormatyna bu ýerde gurnulan türkmen milli tagamlarynyň sergisi bilen tanışdylar. Türkmen milli aşhanasy diňe bir tagamlaryň toplumy bolman eýsem türkmen halkynyň asyrlaryň jümüşiniň gözbaşalýan baý medeni mirasynyň we mehmansöýürlük däpleriniň aýdyn beýanydyr. Milli aşhanamyzda başlanan sergi her bir tagamy taýýarlamak usulynyň halkymyzyň däp desulary bilen berk baglanşykly bolup, bu usullaryň nesilden nesile geçirilip dowam bolýanyny görkezýär. Bu ýerde görkezilýän tagamlar türkmen topragynyň sahabatinden, gelin gyýdamyzyň dürli tagamlary taýýarlamagy bolan ustatlygynyň habar berýär. Türkmen milli aşhanasy özüniň baý taryhy hemde tagamlaryň görnüşleriniň dürlüligi bilen tapawutlanýar. Munyň özi türkmen gelin gyýdarynyň dürli önümlerden datly tagamlary taýýarlamakda äwt uly tejribe toplanynyň hemde bu ýörelgeleriň döwri wagt derejede dowam etdirmek orna tagallalaryny gaýgyrmaýanlyklarynyň aýdyn nişanydyr. Sergi diňe bir tagamlar görkezmek bilen şäklenmän eýsem halkymyzyň taryhy, edim gylymlary, maşgaly we jemgyýet bilen baglanşykly ruhy ahlak qymmatlyklary barada düşünje almaga giň mümkinçilik töredýär. Sergini gurnaýjylar mehmanlara türkmen milli tagamlary bolan milli aşhanamyzyň naýbaşy tagamlaryny ködürdiler. Bu görnüşleri milli mehmansöýürlük däpleriniň dostluk mektebiniň ýörelgelerini özüne jemleýär.